Eşitýäňmi gülüm? Agam men saňa jaňyny çok kokam şu wagt ýegenjigimiň ýanyndaý bu gün öýündäkileriň işi çykdy şony ýatlaýyn a jaňadan bom kokam. Hadi baý baý. Jan ýegenjigim, jany jany saňa. Daýy erteki aýdyp beräýdä. Men saňa erteki aýdyp berjek däl, ýöne sen dežur çykdak bolma gülüm. Bolýa bolýa ýatjak. Bir bar eken, bir ýok eken. Bir gadym zamanda aşyjyk tartyp kiçijik gyzyl şyrdajyk atly bir gyz bar eken. Günlerde bir gün ol tokaýda mamasyna piražki äkidip barýarka, onuň öňünden çal möjek çykyp yza bolupdyr. Hawa, hawa, ýaňky general möjek näme edipdir bilýäňmi? Mamasyny şifanýere salyp goýupdyr. Onsoň, a? Haw janym. Waý seň buferiňden aýlanaýyn. Eý, alkaş, hwatit ordara onda. Diňe görýäňmi işi? Näme Aýşejik bäş ýaşynda diýip hiç zat bilmeýändir öýtýäňmi? Buferiň nämedigini bilmeýändir öýtýäňmi? Kakam ölsin aýdaýyn öýtýäň, seň wara gurşutyňa käşir sokar göni. Insan sokmaz seniň özüňem-ow. Men bäş ýaşymda kiçijik gyzjagaz, özümem ýatjak bolýan. Ýeri ak pamyk aýt, Ýa başga bir ötüm. Gyzyl sultanjyk iýjek bolýar. Näme aýdyp beredi? Men ýatyp Gaba. Gözüme görünýärmi ýa? Köpräk edip durýan. Ýürü ýürü daýjan. Bagažyňam ýapyp git. Debil. Он, что-то не то. Он что-то не то.